atu doluk abatlyk, illermeden isläni, Türkmeniniň dünýäde bolan şöhrady garaşsyzlyk, agdy birlik, adatlyk, dillermeden desany, mertebeli mendillen, murady garaşsyzlyk. Assalamu alaykum mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym zadyň mehriban muştoklary. Owadan ýurdumyzda, bagtyar watanymyzda halkara paragatçylyk we anançmak gelmez, ýakymly ýatlamalar bilen, şany seneler bilen dowam edýär. Bagtyar watanymyzda mukaddes garaşsyzlygyň şany 34 ýyllyk toýy milli liderimiz Gahrman arkadagymyzyň arkadagy Gahrman Ferdarynyň saýatynda giňden mellenýär. Bir de mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, şany garaşsyzlygyň 34 ýyllyk toýy münasibetli Owazy sahnada ýyldızlar atly aýdym saly din jaş ketmişimiziň bugünkü bayramçylyk sany taýýarlap size getirýär. Şoň üçin mehriban tomoşaçylar, Türkmen Owazy ýylymyndan daşlaşmaň gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna haýsy aýdymçy nähil aýdymlary ýerine ýetirer. Oň üçin boldy mehriban ileşler, adatdakylar ýaly gepleşimizde soňuna çenni tomoş etmeňiz. Dowam ediň bidaýar gepleşimiziň bugünkü sanynyň mehmany bilen sizi tanış eder, hem de onuň ýerine ýetirjek bir näçe joşuny aýdymlaryny size ýetirer. Türkmen Owazy ýylymynda Owazy sahnada ýyldızlar at gepleşimiz siziň bilen. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Owazy sahnada ýyldızlar atly aýdym saly din jaş gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanyny gödel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanymyzda ýazga geçirýär. Mehriban ileşler, eri tomoşaçylar, gepleşimiziň başynda şany garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzy peder ýoluny üstünlikli alyp barýan arkadagy Gahrman Ferdarymyzy tüý sürekden gutlaýar. Goý elmedamy afuda ýurdumyzda, parahat watanymyzda, toýly diýarymyzda toýlara, bayramlar ulaşsyn. Türkmen halkymyza şeýle toýly günleri peşkeş beren Türkmen halkymyzy Bagtyň guzogunda ýaşadýan milli liderimiz Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarymyza tüý sürekden alkyşlanmada aýdýar. Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarymyzyň janyny sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Mehriban tomoşaçylar, edidileşler, gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna gatnaşýan mehmanymyzy sahnamyza şagyrymyzdan öňürtü, sahnamyzy bedäp duran saýatynda ýetmemiz bilen sizi tanış edýär. Mehriban tomoşaçylar, edidileşler, Klaus Taduralyny biziň zekinli ustad saýatyny dostumyz Umyt Ataýew. Şeýlehem ýene bir Klaus Taduralyny zekinli saýatyny dostumyz Kayyum Begdurdy. Şeýlegem üflenip çalynýan saýaty bolsa, ýaş saýatyny maksat Anamradow. Hem de mehriban tomoşaçylar, hakylyp çalynýan saýatylarda maksat Meredow. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, saýatyny ýetmemiz bilen tanış şolluk eýem, sahnamyz bedäp duran saýatyny ýetmemizden bize tomoş edýän tomoşaçylarymyz gepleşimiziň bugünkü sanynyň mehmanynyň kimdigini aňan bolsalar gerek. Elbetde mehriban tomoşaçylar, edidileşler, şany garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy münasibetli taýýarlanan Owazy sahnada ýyldızlar at gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn azratly bayragyny alma uğrundaky bähteşiginiň ýeňjisi Ferhat Ataýew garşylaýar. Ferhat, gepleşimiziň bugünkü bayramçylyk sanyny hoş gördük. Gepleşimiziň başynda da biz sizi mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen hem de şany garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň öň syrasynda boýnuňyz bedäp duran şaher paýyňyz bilen tüý sürekden gutlaýar. Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn azratly bayragyny alma uğrundaky bähteşiginiň ýeňjisi bolýaňyz şu ajaýyp pursatda biz sizi tüý sürekden gutlaýar. Ýa-da dowamly bolsun, gutly bolsun. Sağ olun Muhammed Taňarakyn. Şu pursatdan peýdalanyp Gahrman arkadagy Gahrman Ferdaryny köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadagy Gahrman Ferdarynyň janyny sag bolsun, belent başlar aman bolsun, tutgan tutumly işleri elmide amara başly bolsun.
Biz sungat işgärlerini şeýle serpaýlaýan üçin Gahrman Arkadamynyň arkadaly Gahrman serdarymyzyň ynamlaryny ödäp, o ýurdumuzy wasp edýän, o arkadamy, arkadaly serdarymy wasp edýän täze aýdymlar bilen hemişe ýurdumyzyň toýluglaryna çykyş eder. Şanly garaşdyrmyň 34 ýyllyk toýu bilen Gahrman Arkadamy, arkadaly Gahrman serdarymyzy ähli illeşlerimizi çüýsürümden gutlaýar. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun Ferhat, arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Dedem sizin arzuwlaryňyza goşulýas. Mundan beýlegem ýurdumyzyň toýly, dawarly günlerinde şeýle joşuny aýdymlaňyň hemişe ýanglanyp durmagyny arzu edýäsini. Ferhat gepleşigimizden geçenki sanyna da siz gatnaşyp aýdym söýjülerimiz üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Bu nämine bayramçylyk sanyna gatnaşýaňyz. Indi bugünkü gepleşigimizden bayramçylyk sanyna näme aýdymlar ýanglanar? Owadan ýurdumuzy wasp edýän aýdymlar öz döredijligimizdäki aýdymlar bilen bu gepleşigimizde çykyş eder. Onda ulhuwa sülen bidem siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy ileşşemiz bilen birlikde diňlär. Gepleşigiň dowamynda ileşşemizden gelen sowallaryň bar, galy bertede dörjükde formadan taýýarlan sowallaryň bar. Garaz söhbetde şu arkaly dowam edip berer. Bolýar. Muhammed Oraz gepleşigimiň başyny arkadaly serdarymyzyň beýik işlerini wasp etýän aýdym bilen başlaýar. Ulhuwa sülen diňlär. Onda mehriban ileşşer formaty tomoşaçylar Turpany wasile ilminden daşlaşmaň. Gepleşigimiň başynda Ferhat Ataýewiň ýerine ýetirjek şol ajaýyp joşuny aýdym bilen gepleşigimizde başlaýar. Ýöríte gepleşigiň dowamynda da Ferhat Ataýewiň dörüjliginiň bir näçe aýdymlar ýanglanar şoň üçin soňuna çenli tomoş etmeňizi dowam ediň. Diňläň, diýinjalyň, lezzet alyň. Kalkınışlan duranına, aydınlarım uğranına, arkadalı serdanıma, köngüllerim tatı için, Türkmenlerin batı için, mum yaşasın halkı için, arkadalı serdanıma, balta bar yar yollar bilin, bu aldı verilir bilin, aydınlı günler bilin, arkadalı serdarımı, balta bar yar yollar bilin, bu aldı verilir bilin, aydınlı günler bilin, arkadalı serdarımı. Atlar aylavunna, halkın yürek saylavunna, arzularım kaymavunna, arkadalı serdarımı, ata baba kendi pena, arkadalı dilinne sena kadır koyur, ata ene, arkadalı serdarıma, balta bar yar yollar bilin, bu aldı verilir bilin, aydınlı günler bilin, arkadalı serdarımı, balta bar yar yollar bilin, bu aldı verilir bilin, aydınlı günler bilin, arkadalı serdarımı.
seher öwsün yelle, erkinligiň bady bar. Her yürekde köngüllü ata ýurdun ady bar. Bu toprogum, watanım, atalardan ýadygar. Türkmeniň dünýä dolun şöhrady garaşsyzlyk. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, Türkmen owasy ýylymyny owady sahnada ýyllar at gepleşmede tomoşa edýäňiz gepleşmeden bugünkü bayramçylyk sanyna da Ferhat Atay. Ferhat, Türkmenimizde bir aýdylýan söz bar. Birek bilen bir duşulanyna görşülanyna toýlarda görşülýär. Ýa-da şeýle toýly günne görşýär. Mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň bir odan ýurdumyzda giňden toýlanýan günlerini gepleşmeden bugünkü sanyna gatnaşýaňyz. Elbette atudy ýurdumyzda parahat watanymyzda şular ýaly bir odan toýly günler, dawarly günler gurşap dur ýurdumyzda hemişe toýlar toýlaşýar, bayramlar laşýar. Şoň üçin Kahraman arkadaýly Kahraman serdarymyzda alkyşlamyz şäksiz hemişe milli liderimiz Kahraman arkadaýly Kahraman serdarymyň saýasynda her bir ojokda toýlanýan toýlar dowamly bolsun. Ferhat, siz gepleşmede öňe bir gatnaşdyňyz. Ýa-da gepleşmediň sahypalarynyň hem şertlerinden hem tanyş. Ine bugün bayramçylyk gün münasibetli biz gepleşmede öň 10 tane sowal ýetirýärdik. Ýöne bugün bayramçylyk gün bolanyň sebäpli biz sowallarymyz adaltyk 5 tane sowal etdik. SMS sowallar sahypamyzda birden 50 çenli islen san belgilerini saýlaýaňyz. Soňra biz şol san belgilerdäki şol 5 tane sowaly açyp jemläp okap size ýetirer. 5 tane gowuran san belgilerini saýlaýaňyz. Düşün. Aýsanyň başlaýar. Birinci san belgi 28 al aýly. Bugün 28. 28. Bolýar 28 allyk. Ikinji 12 mala. 12 malýas. 30 ýaşym bar. 30 ýaşy malýas. 7 mal. 7 mallyk. 26 ala. 26. 28 12 7 26 Garaz bu san belgiler gepleşmede gatnaşan beýleki mehmanlarymyň käli gün 5 6 7 3 4 bağlanşyk. Öldürmüşüň bilen bağlanşyk san belgiler. Bolýa onuň nesibiňizden näme sowal çyksa jogaplandyrmaly bolýar. Onu Ferhat, biz şu sowallarymyzy bir açyp okap jemleýänçäk, biz sizi sahnamyza ýollalyp, ileşmemiz üçin ödürüjüňizden aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Ondan soňra şol sowallar bilen garaz gepleşmemiz dowam eder. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, biz onu Ferhat Ataýewy sahnamyza ýollaýar, dinleň, diýin salyň, lezzet alyň. Nedin payım kanarsan koyuna sala zarmin yarım senne durun kırmızı bala saysan tayin seyu atlı kamçini ala oynan yine oynan onun bağır kuşun uçurma can bir canan karışma yar vat geçirme baryan yolum İltiyar aklıma düşarma Çenep karşımda yayın Arkamda avun Gel can sen kimin bıtlamayın Akardan söyle solayın Bulut gülayın Ay keşme gülne karayın Çenep karşımda yayın Arkamda
yarım gel ellerine söyyen gözlüm adın yazı yüreğime yansın koysun yürekteki közüme değme oynan oynan yine oynan onun bağıp kuşun uçurma can bir canan karışmayar vakit geçirme baryan yolum İntiyar aklıma da şarma çenep karşımda yayın arkamda ağın gel can kimin bıtlamayın akardan söyle solayın bulut gülayın ay kişme gülne karayın çenep karşımda yayın arkamda ağın gel can kimin bıtlamayın akardan söyle solayın bulut gülayın ay kişme gülne karayın Tut elim koy verme gül senin al yarım dem sen bol yanımda men ey buryan hemmedin tüyen canım tennen sen bol yanımda men sen menin ayım yeketek tayım sen bol yanımda dinlemen yanımda seredin alyan canım geçeni durmuş yolun sen bol yanımda sen bol yanımda benim bu sana soğudum bu sevim hem de geleceğim yaşari gül edildim tamına çenli bu ömrümün benim bu sana soğudum bu sevim hem de geleceğim yaşari gül edildim tamına çenli bu ömrümün sen benim ayım yeketep tayım sen bol yanımda sen bol yanımda seredin alyan canım geçeni durmuş yolun sen bol yanımda sen bol yanımda benim bu sana soğudum bu sevim kimde geleceğim yaşadı geldi de tamına çenli bu ömrümün benim bu sana soğudum bu
Şağıma bilim o Neçel kalsam da idin Polma polma Barsam yanına Bana sevdayıp bana koyma Diye canım hep tekip olma Onu kim tanıyar Kim tanıyar Görünüş olmadı al canı ya Kim tanıyar Kim tanıyar Görünüş olmadı al canı ya Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Ferhat köp sowalsyny aýdýas, ýerine ýetip beren aýdymyz üçin. Indi Ferhat, ýanky gelen sowallar bilen biz sowallarymyzyň başyny başlaýar. Birinji sowalymyzdan başlaýyp, iýleşmedem aýdymsa söýjülenmedem, seniň dinleýijileňizden bilýändirler. Esasanam siz Türkmenistanyň halk artisti Gowunç Ýazmamedowň dörejligininden bir näçe aýdymlar, toýlarda, bayramlarda köp ýerine ýetirýäňiz. Halipaňyz Gowunç Ýazmamedowň indi iýleşmede ýazyp ýollapdyr. Türkmenistanyň halk artisti Gowunç Ýazmamedow bilen ilkinji gerek haçan duşdyňyz. Belki onuň muştaw bolup köp dinlänsiňiz, toýlarda tomoşa edensiňiz. Ýöne ilkinji gerek ýakyndan haçan duşdyňyz. Şu Halipam bilen ilki gawatlaşanmyz şu birinji çykaran bile aýdym, bilekde çykaran aýdymyz bar, radu berdim diýip. Şol aýdymy çykarmagy öňünden bir maslahat etmek üçin ana şonu Halip bilen şu ýakyndan gawatlaşanmyz şu 2009-njy ýylda Türkmenistana teleýazyny açylaýyn ýyllar. Birinji gerek ýa-ni burlaşyp Onunun gaýbana dinle. Onunun dinle toýlamyzda, bayramlarymyzda ana şolar ýalyp geldi. Daşrakdan görýär. Gepleşmeden öňkü sanlaryň myhmany Türkiş Amangelliýew ýadyg edemizde de Türkiş öňünden bu sowal çykypdy. Diýmek Gowunç Ýazmamedow bir ul höwes bilen dinleýän dinleýijilerimiziň biri ýazyp ýollan bolmaly. Iýleşmeden sowalyň jogaby bilen kanagatlananlar. İkinji sowalymyz size ýetirýäs. İkinji sowalymyz internet üstünden bolan duşuklarda muştoklaňyz bilen aýdymsa söýjülenmez bilen size iň köp berilýän sowal haýsy sowal? Iň köp berilýän sowal näme şu sunmada adam sana esasy köp berilýän sowal haçan täze haçan täzelik ýa-da bir jany sesde şu gün ýaýlynda ötýär ama jany sesde bir aýdym aýdyp esas ana şu gyzyklanýan sowal. Esas aýdymlar haýyş edýär. Esas aýdymlar haýyş edýär, haçan täze aýdym. Birinji sorulýan sowal şol. Haçan täzelik gelýär, haçan täze. Onda bugünkü ýerine ýetirjek aýdymdan adam iýleşmede şuňky bayramçylyk gününe käýip gepleşmedem bir täzelik boldy. Şu gepleşmede o bir täze aýdym getirdim. Ýeke oýmaryny şonu ýerine ýetip beräýin. Ul höwes bilen iýleşmede täze aýdym bar. Birinji gerek dinleýärler. Birinji ýerde onu gepleşik. Ul höwes bilen dinlär. Häzir onda şol aýdyma geçmeden öňürtüp indik sowalmy size ýetireli. Ondan soňra siz sahnamyza ýollar. Iýleşmedem şol täze aýdymy ilkinji gerek owady sahnada ýyllar at gepleşmede Ferhat Ataýewiň ýerine ýetirmeginde dinlärsiňiz, tomoşa edersiňiz. Ferhat indik sowalymyz sesli sowal. Ýagny sesli sowal bolanda biz häzir size bir aýdym dinledýäs. Aslında ol size eşitdirjek aýdymyz bir meşhur halipalarymyzyň biriniň ýerine ýetiren aýdymy. Häzir biz onu Türkmenistanyň arkadan artisti Allah berdi Amanowyň ýerine ýetirmeginde size eşitdirer. Ýöne şol aýdym haýsy halipaň dörejiniň degişçiligini bilmeli. Ýöne ol häzir aýdym ýaňdan başlanyny näme aýdymyň äheňinden haýsy halipaň ýerine ýetirişdigini size belki ýatlatmak mümkin, belki äheňinden derrew tanamaňyz da mümkin. Ýöne biz häzir size şol aýdym eşitdirýäs, belki haýsy halipaň dörejininden onu bilerdiňiz. Dinläp görýäs. Onda mehriban iýleşler, sizem jogaplaňyzy SMS arkaly 05-25 belgimizde ýollap bilersiňiz. Onda hemmemiz Ferhat bilen bilelikde aýdym dinleýäris. Baydağına garaştırlar, şat toyuna garaştırlar.
Türkmenistan Aydımına araştırlar Erkanadır Türkmenistan Ferhadine aydymam dinledik, iyileşmeden dinledi. Şu wagt şol halipany has köp dinleyen iyileşmedi bir de tomuz edýän bolsa, eýem jogaplaryny berendirler. Plany halipany dürüjüne degi şu wagt bulaydym diýip, öyle mehriban iyileşler Ferhat Ataýewiň jogabyny bilmek hemmemiz üçin gazykly. Ferhatdan soraýas, ýanky ýanglanan aýdym haýsy halipaň dürüjüne degişli. Muhammed Orad ýanky aýdym başlandy. Sözünü dol dinleyin deyip soňraçan araşdyrdım. Aslında başlandyň göni bildim men. Şeýlemi? O halipamyz Türkmenistan halk artisti Öwerdin Tekaýewiň dörejligine degişleýdi. Şol aýdym eýem hakykatdan hem ähaginden hem bildirip durar. O başlandan o eýemden belli. O Şo halipa degişil bir aýdymdyk belli. Doğrudan hem Türkmenistanyň halk artisti Öwerdin Tekaýewiň dörejligini beden aýdym. Jogap dogry. Köp sag bolun. Endik sowalymy. Ýeşimi diýip ýollapdyr, gepleşimiziň geçen sanyna spordyň agyr atletika görünüşi bilen meşhurlanýan diýipdiňiz. Ýeşimiziň ýazyp ýollanan sowaly şol agyr atletikada iň agyr götüren agramyz näçe diýip ýazypdyr. Belki şol agyr atletika görünüşi bilen meşhurlanýan sport söýjülerimiz bardyr. Olaram tomoş edýändir. Ferhat näçe kile agram göterýär diýip gazaplanýan bolmaklar mümkin. Bir gün turgunlaşykda öz aramyzda bäsleş geçirdik. Şonda 150 kiloçen götürip koyduk. Tuğulama 150 kiloçen. Bolýar. Ene mehriban iyileşler Ferhat Ataýewiň näçe kilo agyrlykda göterenligini özüňiz eşitdiňiz. Ýazyp ýollanan iyileşmeden belki 100 kilo götüren bolsa ola men siziň ýylyňyza ýetjek bolup 150 kiloçen. Hemişe däl ýöne şu bäsleşikde 150 kilo alyp koyduk. Doğru, düşünükli köp sağ olun. Endi Ferhat, ahirki soalymyzy ýetide ýetirýäs. Ondan sonra biz sahnamyza ýollar, şol dörejüňizde degişli täze aýdymlar. Ondan sonra başga da dörejüňiz berýän aýdymlardan bir ýerine ýetirip berdiňiz. Ahirki soalymyzam şeýlep, toy bayramlardan diýip, özümizem toylarda bayramlarda köp gawatlaşýas. Toy bayramlarda siziň iň köp aýdýan aýdymyňyz haýsy aýdym? Toylarymyzda, bayramlarymyzda, baramyzda esasy ýaňam belläp geçdik. Şu halipaň Gonçýandan bilen ilkinji ýerine ýetiren jadugar aýdymmy? Şol aýdyma has köp islegiller ýaly. O toylarymyzyň başlaryna da, soňlaryna da şu jadugar diýen aýdymy has köp islegiller ýaly. Mümkin bir bölek şu ýerde iýleşmede. Bizem haýyş etsek bir hiňlenip berdim. Bolar. Gözüňde gaýgy gördüm. Bile bilmedim aýtsana derdim bana. Düşdün ireden yaş başım birden gama. Yatıp girdim yüreğime sen baktına. Berekella, köp sağ bolsun aýdýas Ferhat. Şeýle şowluşkan aýdymlangadan sanynyň kän bolmagyny biz size tüýsüremizden arzu edýäs. Şol aýdymy Gonçýan Mämedow bilen siz bilelikde ýerine ýetirdiňiz. Belki iýleşsemiz bilelikde sizi Gonçýan Mämedow bilen biziň sahnamyzda da görürüz. Nesit bolsa. Nesit bolsa. Onda Ferhat biz size köp sağ bolsun aýdýas. Sowallarymyz da şulardan ibarat. Biz sizi häzir sahnamyza ýollayas. Aýdymsa söýjülerimiz üçin, iýleşmemiz üçin ilki ýanky bir täze aýdymy ýerine ýetirip berdiňiz. Şeýle de bir iýleşmemiz üçin şol halipaňyz Gonçýan Mämedowyň dörejüňden bir aýdym ýerine ýetirdiň. Gaýdym ýerine şurm käýdi. Mehriban iýleşler, hormatly tamaşaçylar, biz onda Ferhat Ataýewi sahnamyza ýollayas. Dinleň, diýinjalyň ýanglanjak aýdymlar saatlar, aýdym saada teşne kalplaryňyza ruhy lezzet bersin. Sen yanın dünyanın umutun yeri bermerin şol yeri hiç kimin neçe kıyım olsa da yanımda sonda men bolaram seni hiç emnike koymarım seni dememen güller seni dövmemen dillere o yüreğe girdin içe kalma gözüme ben
Ay disleyen zadını barbatım sana sunacak. Seni uyunemedim başlayın, gözüm kaşım yok tayın. Nire gitsenim sen, men taşımdan korayın. Uyunemedim başlayın, gözüm kaşım yok tayın. Nire gitsenim sen, men taşımdan korayın. Seni dememen güller, seni dönmerin dillere. Bu yüreğe girdiğimin içe kalma gözleme. Dememen seni güllere, seni dönmerin dillere. Bu yüreğim dinle başka da dinleme. Dünyanın o yeri vermerin. Şol yeri hiç kimin ne çekin olsa da yanımda ömdetimde men bulurum. Seni hiç emnike koymarım. Seni denemen güller, seni dönmerin dillere. Bu yüreğe girdiğimin içe kalma gözleme. Denemen seni güllere, seni dönmerin dillere. Bu yüreğim dinle başka da dinleme. Sen yıkadın, kara gözüm, sen edin benim ödüm. Sen bilen bir yolum, sen bilen dolum, men tədedin doğunum. Sen yıkadın, kara gözüm, sen edin benim ödüm. Bir yolum, sen bilen dolum, men tədedin doğunum. Sevgi duymaya, sensiz gücüm yok. Senin sevgisi gel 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 gel. Sen kelek meneme bulsa, men kelek sen her fırsatta. Arasa sen hem vapali nemediysen şol bol ya. Yüreğe göre giysin, bir sana anan yan. Tütenin del bu zatlara, bilmin değer. Bak sen yıkadın, kara gözüm, sen edin benim ödüm. Sen bilen bir yolum, sen bilen dolum, men tədedin doğunum. Sen yıkadın, kara gözüm, sen edin benim ödüm. Bir yolum, sen bilen dolum, men tədedin doğunum. Meni yanırsan amradi, meni koydursan amradi. Söydürsün bul bana, terk ediyen bardadi. Yanırsan amradi, koydursan amradi. Söydürsün bul bana, terk ediyen bardadi. Sen yıkadın, kara gözüm, sen edin benim ödüm. Sen bilen bir yolum, sen bilen dolum, men tədedin doğunum. Sen yıkadın, kara gözüm, sen edin benim ödüm. Sen bilen bir yolum, sen bilen dolum, men tədedin doğunum. Tanışılmaşak, yar görüşülmeşak. Sevişilmeşak,
üçün yeter gerek de başka senin varlığın bana inuli bak duyan seni yarım her dem anımda sözler bir ömür kalacağına yanımda kaytalanıp duradım yanımda bağlı sevmelerden bağımda tanışmaşak yar görüşmeşak sevişmeşak yar görüşmeşak sen bilen alsak bana gelmez tanışmaşak yar olmağın yar dur burada dayda gecelerime ay olup bilirsin mi kalıp bilirsin mi bana burada dayda gelip bana konu son kıydem mi seveceğim beni duyan seni yarım bir dem anımda söz ver bir ömür kalacağına yanımda kaytalanıp duradım yanımda bağlıp sevgilerden bağımda tanışmaşak yar görüşmeşak sevişmeşak yar görüşmeşak sen bilen alsak bana himmet tanışmaşak yar bulmağın yar Gönlüm gitti sever yana ol saradaca mehribana üç kuşuk ödeydi yada tıyana diyada Gönlüm gitti sever yana ol saradaca mehribana üç kuşuk ödeydi yada tıyana diyada ay mı yatin gül mü yatin gödeller içinde diyadatin ay mı yatin gül mü yatin gödeller içinde diyadatin ver elini gülüm bana bağladım çemenimi sana baktım olup dol dünyama tıyana diyada ver elini gülüm bana bağladım çemenimi sana baktım olup dol dünyama tıyana diyada ay mı yatin gül mü yatin gödeller içinde diyadatin ay mı yatin gül mü yatin gödeller içinde diyadatin
içinde ziyadatin. Ferhat, köp sağ bolsun aýdýas. Owazy sahnada ýyldyzlar atdy. Aýdym Tardyň jaş gepleşmeginiň şany garaşdyrylmagyň 34 ýyllyk toý münasibeti taýýarlanan bayramçylyk sanyny bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Dörüjüňizde degişli aýdymlar hem ýanglandy. Iletişimi hem diňlediler, diňjallylar. Bundan beýlegem sunuň ot ýoluny, dörüjlük ýoluny hemişe üstünlikleriň ýaran bolup bagtdan paýly şeýle owdan syýlagdan serpaýly bolup gezmeňizi tüýsüramda. Ardy gödýäs. Ýene bir ýolu şany garaşdyrylmagyň 34 ýyllyk toýy bilen hem biz sizi tüýsürip durmukdaýar. Köp sağ olun Muhammed Ora. Menim şanyny garaşdyrmam 34 ýyl bilen tüýsüramdan gutlaýan. O biz ýaşlar üçin, biz sunuňa düşärler üçin şeýle ulalalar edýän gahrman arkadaly gahrman serdarmyň jany sağ bolsun. Belent başlar aman bolsun, tutgan tutumly işler elmida marawaş bolsun. Garaşdyrlyk bayramyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun Ferhat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşigiň dowamynda siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyza sadanlarlyk eden sadanda ýitmede de gepleşigimiň şu purdadyna köp sağ bolsun aýdýar. Elmidama owdan ýurdumyzda, toýly diýarymyzda joşuny aýdymlaryňyz, joşuny sadalaryňyz hemişe toý bayramlarymyz bedäp giňden ýanglanyp dursun. Nesip bolsa. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiň şu ajaýyp purdadyna ýene bir ýolap ýurdumyzda ullun toýlanýan mukaddes garaşdyrylmagyň şany 34 ýyllyk toýy bilen milli liderimiz gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy, ähliňizi, bütün türkmen halkymyzy tüýsüramyzdan gutlaýar. Her bir ötüşleri aýdymdyr saatlara siňip dabarasy gazal bolup ýanglanýan owdan ýurdumyzda, bagtyar watanymyzda hemişe toýlara bayramlar ulaşdyryn. Elbetde bize iletişimimiz bilen şeýle ýakyn ara gatnaşyk saklap, şular ýalyk bir owdan döwrewap gepleşikler taýýarlap, size ýetirmäge bize ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlary sag, ömürler uzak, belent başlary aman bolsun. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryny görüşýänçek hoş sağ bolun. Kelsäker gözlüň görmeň islam, kalbyma bir arzu bitmez. Kelsäker gözlüň görmeň islam, kalbyma bir arzu bitmez. Arzum senden bir ýaşap düşdüňmi, düşünürem aman bakacak. Dağlarda yollarda, arzulanım bakacak. Arzulanım bakacak.
iltijam